17, 18, 19-njy aýatlar eken. Ha. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Başynda aýatyň hemmesini okap soň tutuşyna terjime edäýeris inşallah. Euzubillahi mineşşeýtanirrajim. Innel muttakine fi jennatin we uyun ahizine ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla zalika muhsinin. Kanu qalilan minel leyli ma yehcaun we bil ashari hum yestagfirun. We fi emwalihim hakkun lis-saili vel mahrum. Sadakallahul azim. Allah Teala beýik bar. Kurany Kerimde merhemet edip aýtdy dur. Muttaki diýenlerini takwadar diýeni hemmemiz bilýäs ahyr, ha? Takwaly adam, takwadar diýen takwaly. Takwaly diýen käbir adamlar köp gepleýän adamy takwa, takwa adamy hene bu diýip düşünäýýär-de. Ýöne oňa takwa diýilmeýär, oňa dilawar diýilýär. Ha? Köp gepleýän adam. Olam köp geplese Hüjjet bilen, delil bilen subutlap geplese dilawar bolýar. Ýöne biderek ýere köp geplese samsam diýeli. Ha. Innel muttaqine fi jennati we uyun. Elbetde Allah Taaladan gorkup, Allahdan gorkup şübhelerden saklanyp ýören adam, şübhelerden, haramdan däl, haramdan däl, şübhelerden, takwaly diýen şübhelerden, he? Şübhelerden. Hezreti Omar razyallahu anhu takwany şeýdip düşündiren eken. Takwa diýen, takwa diýen bir ýandakly tikenli ýerden geçmek, geýimiňi ýyrtdyrmany diýip düşündiripdir. Geýimiňi ýyrtdyrmany emellep geçmeklige takwa diýilýär diýipdir. Manysy çykdymy ýokmy? Şerigatdan mekruh haramdan umuman daş bolmaly. Mekruhdan, şübhelerden degmejek bolup arasyndan bir emellep ýörmäne takwa diýilýär diýipdir. Allahdan gorkup, Allaha boý egip, şübhelerden saklanan adamlar jennetiň çeşmeleriniň boýunda çeşmelerinden içip, Alyjydyrlar, ähizine, mä ätähum rabbuhum, alyjydyrlar öz Taňrysyndan beriljek sylaglary. Ylaýym şolaryň içinde bizem bolaýmyz. Taňrysyndan beriljek sylaglary alyjydyrlar olar. Näme sebäpli? Ýer dünýasinde özlerine buýrulan buýruklary doly berjaý doly derejede berjaý edenlikleri üçin, doly derejede ýerine ýetirenlikleri üçin, doly derejede özüne buýrulan buýruklary doly derejede ýerine ýetirenlikleri üçin. Ana, asta ýuwaş, asta elimizden geldiginden ana namaz diýip başladyk, hä? Iki-üç sapardan bäri o tekbiri tährimäni düşündiren bolduk. Namazyň başy dälmi? Namazyň başy tekbiri tährime. Gulak kakmakdan başladyk. Inşallah elimizden geldiginden aýtyp barýas. Tizräk aýt diýseň, öldürdiň adamy diýseň, tizem aýdyp bolýar-da ýöne, hä? Ýatda kalsyn diýip bölüp-bölüp aýdyp durus-da. Tizräk aýt-da goý muny. Parzy daşynda alty, içinde alty diý-de goý-da muny. Beý diýip sozup oturma diýseňizem bolar-da, ýöne ýatda kalsyn diýip tekbir tährimeni ana üç jumada aýdan bolduk. Ha. Tekbiri tährimeden soň ana Öz doldursa diýdi, hä? Ýer ýüzünde özüne buýrulan buýruklary doly berjaý edip, namaz buýrugyny doly berjaý, namaz buýrugyny doly ýerine ýetirmeklik üçin bolup dur, hä? Ýagşy, aýatyň hemmesini okaly, soň yzyny aýdarys. Olar gijäniň az bölekini uklap geçirýärdiler. Olar gijäniň az bölekini uklap geçirýärdiler. Gijeni az bölekini. Meselem, gije diýen zat agşamdan soň başlaýar dämi? Ta ertir namazyna çenli. Gije diýen agşamdan soň ta ertir namazyna çenli. Agşamdan soň bir açyk oturýas dämi, ony-muny sanap, hä? Hä? Meselem, sanap ýörenlerimiz bar. Agşam namazyndan soň Towba surasynyň, Towba surasynyň iň soňky aýatynyň iň soňky bölejigini, gara, bölejigini Towba surasynyň iň soňky aýatynyň soňky bölejigini Hasbiallahu diýip başlaýan ýeri soňuna çenli birje setir kimde kim ýedi gezek okasa diýipdir. Agşam namazyndan soň, ertir namazyndan öňem bir ýedi gezek okaýsa, şol adam diňe Allaha haýyş diýen sözi aýdýan bolýar diýýär. Haýyş diýen sözi, e haýyş şu işimi bitirip goýber diýen sözi diňe Allaha aýdyjy bolýar. Başga birine ýüzlenmeýär. Ylaýym hemmemizem ýüzlenjegimiz Allah bolsun. Ha. A şuňa meňzeş ýedi gezek Allahumma ejirna minen nar diýse, eý beýik Perwerdigär, dozahyňdan meni gora göri diýip ýedi gezek. Arapçasyny bilmese, türkmençe aýdybermeli. Dozahyňdan meni gora göri, dozahyňdan meni gora göri, dozahyňdan meni gora göri diýip ýedi gezek aýtsa, dozaham ýedi ahyr. Hä? Dym bolmasa aýdanymyz üçin Allah gorar ahyry inşallah. Sekiz gezek jennetiňe girize gör, jennetiňe girize gör, jennetiňe girize gör diýip sekiz gezek Allahumma adkhilna jennete diýse, ana sanady. Gijeni uklaman geçirdi açyk bolsaň. Ýene-de ýassy bar ahyr. Ýassydan uklamady ahyr. Ertir namazyndanam Käbir adamlar ýatmasam turdy eý diýip, dädesi turuzdymy, ejesi turuzdymy, agasy turuzdymy, turdy-da. Hä? Gijeni az bölekini bolsam uklaman geçirdimi, inşallah şoň içine girdi ahyr, hä? Ylaýym şoň içinde, şu aýatyň içinde bizem bolgaýymyz. Owa, gijeni dym bolmasyn diýende elimizden geldiginden alyp galgaýymyz gijeden öz paýymyzy. Gije. Gije. Gije diýen jennetiň içinde nirde, haýsy künjekde garaňky ýer bolsa, kölegesi bolsa, jennetiň içinde nirde garaňky ýer bolsa, bir agaçyň teýimi, bir nem jaýlaryň teýimi, bir künjekde, bir muşda, bu ýerde, bu ýerde bir gara bolsa, şolary hemmesini ýygnap, Bu dünýäniň gijesi döredilen. Kimde-kim gije elinden geldiginden bir açyk bolsam Allah Tagalaga bir ibadatyny etse, şo gijeni çykan ýerine barjak. Gijeni çykan ýeri Ylaýym hemmemize nesip etdi. Hä? Şoň üçin hem sübäte diýe. Hä? Gijeni dem alyş üçin berdi Allah Taala. Öňem aýtdyk, orslaram subota diýeni bizden alan. Hop. We daňdan olar estagfurullah diýediler. Daňdan, daňdan estagfurullah. Ine, elimizden gelse, elimizden gelse. Dym bolmasa ertir namazyndan öň Elden gelse tehejjüt okaýmaly agyr ha. Elden gelse tehejjüt okaýmaly. Ana gyşyň güni tehejjüt okumaslyka e, bilmedim. Gyşyň güni o tehejjüt. Gyşyň güni tehejjüt 8-den geçip gün çyksa. 8-den geçip gün çyksa. 2 saat öň diýen zat Hä? Düşünikli. Estagfullany dym bolmadym diýende ertir namazdan öň aýtsa bulam şoň içine girjek, ýaňky aýatyň içine girjek. Şol aýatyň içine girjek. Estagfullany hakynda o aýdypdyk. Ahmed Hanbeliň riwaýatynda ýadyňyza düşse, hä? Ahmed Hanbel hakynda riwaýat aýtdyk. 19-njy aýat. Öz döwletinden, döwletinden, baýlygyndan, döwlet, baýlyk diýen diňe pul bilen ölçenenok. Hemmemiz bilýäs, ha? Ýaşuly adamlar, ýaşy geçen adamlardan döwleti sorasaň, şonu 90 prosenti baýlykym, saglykym diýäýýär. Ha? Saglykam döwlet ahyr, ha? Saglykam baýlyk. Ana. Saglygyndan, döwletinden, öz döwletinden birje bölejekini zerurlar üçin aýyrýardy ol adamlar diýe. Saglykyndan, döwletinden birje bölegini, bir açyk ýerini, he, baýlykyndan başga bir adamlar üçin aýyrýardy. Soraýanlar üçin we soramaýanlar üçin hem. Soraýanlara bir kömek etip bolar, he? Sorasa edersiň kömek. Ýöne soraman ýörenler bar. Şolara kömek etseň has meselem, meselem sorama ýörelle, ýaňy aýtdyk diňe döwlet barada däl, diňe pul barada däl, he? Meselem, bu köne bazarda, köne bazarda bir demirden bolanmy, alýuminden bolan bir çemçe çykaryp otyr pahyr satmana. Köne bazarda öňünde bir alýuminden bolan bir çemçe çykaryp otyr satmana. Säl aňyrrakda nabor dur ahyr aňyrrakda täp-täzesi dur ahyr. Ony kim alsyn? Sen baryp şony alsaň. Özü pahyr bir 20 köpke berjek pahyr. Sen baryp şony alsaň. Oň ýüzi ýok da beýdip elini sermäne ýüzi ýok pahyr aýdyp bilmeýär, sorap bilenok. Sen baryp şony alsaň, ine saňa sadaka. A saňa gerekmese säl geçseň aňyrda ýene biri satyp otyr şoňa berip gidaý. Ikinji sadakaň bolar. Ine bu pul barada. Indi käbir käbir pully adamlar bar. Pully, daýaw. Özem gepländem uh. Düşünikli ahyr ha? Ýöne mähre mätäç şu adamlar. Hiç kim bilen gepleşip bilenok. Hiç kim bilen geple, içini döküp bilenok hiç kime. Aňyrkylaram gorkýar. Sorap bilmeýär. Bir emellep ýanyna barsaň, asta ýuwaş ondan mundan gep tapyp, bir şuňa bir ýakynlaşsaň, Sen görersiň, şo bir adam mätäjlikini. Şol adam mätäç şo. Sen oýlap ýördüň, eý, goýsana muny adamçylykyny diýip ýördüň. Ýöne pahyr içini hiç kime döküp bilenok. Her kimiň bir häsiýeti. Hudaýtagala näme diýip dur? Şuň ýaly adamlaram ýanyna bar sen diýýär. Bir köňüllik bir sorap gören näderka? Ha. Es-salatu mi'rajul mü'min. Öňki hadysymyz izi bu, ha? Bu dünýäde adamyň iň Allaha ýakyn wagty, ýakyn ýeri namaz. Iň ýakyn ýeri namaz, hemmäm bilýär. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden hadys bar. Bendäniň Allaha iň ýakyn ýeri nirede? Namazda. Bendäniň Allaha iň ýakyn ýeri namazda bolsa, ahyretde bendäniň Allaha iň ýakyn ýeri ýüzüni görkezende. Bu dünýäde Allaha ýakyn bolup ýören adamlary Allatagala aňyrky dünýädem ýüzüni görkezjek. Ylaýym şu Allaň ýüzüni görjekleriň arasynda bizem bolgaýmys. Ha, Bismillahirrahmanirrahim. Imam Şafi Siz aýdaýyňyz, wagtyňyz wagtyňyzy alsam bagyşlaý görüň. Wagtyňyzy alsam. 30-da gutarjak bolaryn inşallah. Tiz siz geplärin şoň üçin. Hop, Imam Şafi rahmetullahi aleyh 820-nji ýyl aradan çykan Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemni düýşünde görüpdir. Düýşünde, düýşünde bir çaga bolup görünüpdir. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem He oglanjyk diýipdir. Sen kim diýipdir. Pygamberimiz Imam Şafi'ye indi düýşünde. O ýa Resulallah diýipdir, meniň ummatymdan biri diýipdir. Imam Şafi. Eý tüweleme gel bäri diýipdir. Ýanyna gelipdir, süf diýipdir. Çaga ahyr, şüfleseň ahyr gözüni ýumup agzyny açýar dämi? Tüf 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 diýipdir. Tüýküripdir. Agzyna Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tüýkürükinden baran. Bar baryber diýipdir. Allah Taala saňa bereketi nesip etsin diýipdir. Säl aňyrak ýörse, Hezreti Ali kerremallahu weçhehi oglum diýipdir. Gel bäri diýipdir. Elinde ýüzükini çykaran Hezreti Ali düýşünde ýöne. Elinde ýüzükini çykarypdyr, hany eliňi ber bäri diýip. eline dakypdyr. Şeýdip hem Nebiden hem Weliden özüni paýyny alan adam. Imam Şafi rahmetullahi aleyh. Hawa. Şony aýdan bir gepi ýetişsek, aýdarys ýetişmesek galany indik sapar. Günlerden bir gün, günlerden bir gün ertir namazyndan soň gelýärka, ertir namazyndan soň gelýärka keýpsiz eken. Gamgynrak, keýpi ýok. O gelişine bir adam öňünden çykypdyr, salamlaşypdyr. Saglyk-esenlik soraşandan soň, saglyk-esenlik sora edep-de, edep ahyr-a. Bir ýaşuly adam bilen salamlaşan wagtyňda edep bar ahyr. Häzir şu edepleriň köpi ýitip gitdi. Ýaşlar kän bilenok. Hawa. Ýaşuly adam soraşmandan öň ýaş ýigit soraşmaly däl ahyr. Hä? Häzirki ýaş ýigitler soraşýar ýaşululardan. Hä? Ýaşuly nähili diýýär öňünden özi. Ha, pahyr ahyr garaşyp dur. Ha, oglum gowy, gowy diýip goýaýýar, pahyr nätsin? Hawa. A soraşyň diý, sizden, sizden diý, zat ýok ahyr. Ýit gitdi o. Edep. Edep diýen edep. Elini, dilini, belini mäkäm tutan adam. Elini, dilini, belini saklan adam, edepli adam-da. Gepiň gysgasy, soraşyp bolandan soň, edepi ýerine goýandan soň, pirim diýipdir, bagyşla gör diýipdir, seni gamgyn görüp durun, keýpiň ýok diýipdir. Wah, eý, bir beriji, bermeli zatlarym bardy diýipdir, şu berijilerim sorap, alyjylaram sorap dur diýipdir. Şoň hakynda bir oýlanyp kän neme etip bilenok diýipdir. O diýipdir, özüň bir pir adam näçe sopyň bar, senem nemeň barmy diýipdir. Senem bermelimi diýipdir. Bak o o zat bermek barada o pirine, sopysyna seredenok diýipdir. Günde menden 8 zat soraýarlar diýipdir. Şu 8 zady men bermeli diýipdir. Hawa, tizsiz, tizsiz aýdaýyn. 30 boljak bolupdyr. Ha, birinji Allah Taala her gün parzlaryny isleýär menden diýipdir. Allah parzlaryny isleýär. Düşündikler ahyr, ha? Ikinji Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini sorap dur. Ey, sünnetim galyp gitmesin diýip, munuň hakynda hekaýa, rowaýaty bardy. O nemeden e, Maryda aeroportyň ýanynda öwlüýäň ady kimdi? Abdylla baba diýeli, Maryda aeroportyň ýanynda. Ýagşy. Indiki sapar aýdarys, Huda buýursa. Ha. Üçünji, maşgalam halal gazançdan günlük harç sorap dur menden. Her gün halal gazançdan, halal gazançdan sorap dur. Nebsim we şeýtan yzyna düşmegini sorap dur. Nebsim, şeýtanym günde her adamda birisi bar, ola boş ýatmaýar. Hä? Günde nemede o plany bar, günde o adamy nädip ýoldan çykarmaly? Kiramen katibin perişdeler günde sorap dur, gaýrat et bir günä iş ede görme, gaýrat et bir günä ede görme, ýazmak kyn diýip. Sagdagyny ýazmak aňsat eken, çepdegi ýazjak bolsa daşy ýazýan eken, dostum çekişlemelimi, neme etmelimi, ha, zubil aňry bäri gyýrak-da, gaýrat et, neme etme diýe. Her bir gün, her bir gün dogan wagtynda menden, hawa, bir günüňi ýitirdiň, ýatla gör, bir günüňi ýitirdiň, senden gitdi, şo ýadyňda barmy diýip soraýar, her gün, her gün, bir günüň gitdi. Imanym we wyždanym Allatagalanyň goraghanalaryna ýakynlaşma diýip soraýar. Allaň goraghanalary bar ahyr a? Allaňam goraghanalary bar. Şu ýere barma. Barsaň şu çyzykdan geçdiň, goraghanaň çyzygyndan geçseň nädýär? Jerimesi bar, ştrafy bar. Şu goraghanalardan geçme diýip, imanym, wyždanym günde sorap dur menden. Sekizinjisi Ezrail aleyhisselam taýyn bolup ýörmüň diýip soraýar diýýär günde. Taýynmyň? Taýynmyň diýip soraýardy. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Ýetişmedigimizi indiki sapar aýdarys. Hop, gyssanyp duranlar bar eken. Wagtyňyzy alan bolsam, bagyşlaý görüň. Hop. Hop. Bu eden wagzymyzdan sogap dörän bolsa, şu sogapyň hormatyna, şu uly jemagatyň hormatyna, şu gelen jemagatyň hormatyna. Jemagatda kepillik bardyr. Jemagatda kepillik hökman kepil. Näme diýýäs? Nemelerde u ýerde bu ýerde banklarda dur. Kemiri satyn alsaň diýe bankda dur. Üç ýyl kepillik berýän diýip. Kepil. Jemagata gelen adamyň namazynda kepillik bar. Jemagata gelen adamyň namazynda kepilligi bar. Hop. Şu okulan namazlaryň, şu dilegleriň hormatyna, şul okulan namazlaryň, dilegleriň hormatyna, indi okuljan namazyň hormatyna. Ine köp adam gelip namazdan öň bir dileg etip berin diýe, kimiň başynda müşgili bolsa, Magtymgulyň sözi bilen müşgili, agyr işi, gyn işi, maşakgaty, kimiň müşgili bolsa, gynanyp ýören bolsa müşgilini şo oturan Garagözleriň, musulman bendeleriň, Allanyň has gullarynyň hormatyna Allatagala müşgilini aňsat etsin. Kimiň keseli bolsa şypasyny Allaň özi bersin. Dertlige dawa bergin. Beýik Biribar hiç haçan nätsemka diýen sözi aýtdyrmagaý. Perzentlerimizem akylly huşly edip, ynsaply towfykly edip, şulany bagtyna tagtyna süýenip ýaşamak barçamyza nesip etdi. Döwletimizem şuň ýaly hemişe ösüp önüp, muň ýaly bagtyýar döwürde ýaşamak köp ýylla nesip etdi. Hiç haçan başymyza bela-beter gelmegi. Bu dünýadan gitjek wagtymyz ahyrky kelimemiz La ilahe illallah Muhammeden Rasulullah bolup, güler ýüz bilen imanymyz bilen Hudaýyň huzuryna bargaýmyz. Namaýagmalymyz sagymyzdan bolup tereziniň ýanynda gysyntyrmaý. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem baýdakynyň teýinde durup, gämisine minmek barçamyza nesip etdi. We ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Prezidentimizem hemişe başymyzda prezident bolup jany sag başy dik bolup dursun. Şoň hormatyna hany bir prezidentimize halkymyza hany. Kany hajy aýt. Kany. Aýdyber. Aýdyber aýdyber Rahman aýdyber. Prezidentimize halkymyza. Amin. Kabul.